Salam mehriban illeşler. Yurdumuzda ilkinci olup, täze teknologiýalary hödürleýän Asiatek kompaniýasynyň Mar şäherinde yerleşýän Sewda dukany bilen sizi tanıştyrmak isleýär. Siz Asiatek kompaniýasynyň dürli görnüşli smart sagatlaryny, goloklaryny, ondan başga da teknologiýalaryň has üýtgeşik görnüşlerini elýeter bahadan alyp ulanyp bilersiňiz. Yurdumuzun 5 vilayatyna ertip bermek hyzmatlary hem ýola goýulan. Habarlaşmak üçin belgilerimiz 865 23 79 70. Şeýlede 865 23 79 07. Asiatek kompaniýasy sizin hyzmatyňyzda.